Lebap welaýatynyň büdjet işgärlerine anny günleri juma namazyna barmazlyk we iş ýerinde namaz okamazlyk tabşyrylýar. Bu waka prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň Lebaba sapar edip welaýatyň täze baş metjidini açan mahalyna gabat geldi. Juma namazyna barmazlyk we iş ýerinde namaz okamazlyk barada welaýatyň bilim, medeniýet, saglyk goraýyş, harby we hukuk goraýjy bölümleriniň işgärlerine tabşyrylypdyr. Häzir kim metjide baryp ele düşse, onu olara meýletin işden çekilýänligi barada arda yazdırıljakdygy duýdurylypdyr. Häzir büdjet işgärleri işden çykarylmakdan gorkup, uly töwekkülçilik bilen metjide barýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 24 fevralda gurrun berdi. Dürli pudokda işleýän Lebaply büdjet işgärleriniň ençemesiniň Azatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, edara kärhanalaryň ýolbaşçylary bu barada ýanwar aýyndan duýdurup başladylar. Ýöne dilden berilen bu duýduruşyň sebäplerini düşündirmeýärler. Häzir çenli metjide barýanlara haýsydyr bir çäre görülendigini eşitmedim. Ýöne käbir büdjet işgärleriniň sözüne görä, metjitlerdäki organ işgärleri häzirlikçe olara duýduruş berip, seresap bolmaklaryny tabşyrmak bilen çäklenýärler diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Lebap welaýat häkimliginden we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Türkmenabatdaky müdürliginden kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka prezident Berdimuhamedowyň Lebap welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenabat şäherine baryp, Sewitin täze baş metjidini açan mahalyna gabat geldi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä 21 fevralda açylan bu metjidiň binasy 2 gatdan ibaret bolup, bir wagtyň özünde bu ýerde 3000 adam namaz okap bilýär. Şeýle hem metjidiň gapdalynda 500 orunluk sadaka jaý, 50 orunluk mihmanhana we awtodurolga hem göz öňünde tutulupdyr. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş olan Lebaplylaryň ençemesi bu metjitleriň diňe siýasat üçin planyny gurduran metjidi diýen at galdyrmak maksady bilen gurulýandygyny aýdýarlar. Konstitusiýa laýyklykda dünýäwi döwlet bolan Türkmenistanyň baş kanuny ýurt raýatlarynyň din azatlygyna kepil geçýär. Dine uymagyň, dini däp desturlaryň we geyimleriň gadagynçylygy kanunlarda agzalmaýar. Muňa garamazdan ýurt raýatlarynyň iş ýerinde namaz okamagyna ýa metjide gatnamagyna garşy çäre görülýändigi, dine uýan raýatlaryň basyşlara we iýdarlamalara sebäpkär bolýandygy barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylar we çeşmeleri indi ençeme ýyl bäri habar berip gelýärler. Geçen ýylyň dekabrynda Mar welaýatynda biometrik pasport üçin sakkally ýa-da çala ösgün sakkally suraty düşen raýatlaryň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň raýat eşikli howpsuzlyk işgärleri tarapyndan soragy çekilýändigini Azatlygyň habarçysy 27 dekabrda habar beripdi. Halkara hukuk toparlarynyň we günwatar döwletleriniň ýaýradýan hasabatlarynda Türkmenistan dini azatlyklary basgylamakda ençeme ýyl bäri tanqid edilýär.